Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la Muhammed Resulallah. Sen taşlap. Kenay, Havaca. taşarlardan tüpürdün mü? Hava. Sen yerine koy. Zorağın çalış. Bol senay gittik. Portfelim tapamam. Gözle. Portfelim tapamam. Kellan bir yerine mi? Kellan yitirmeden ol ya. Umay, tüydün mısır? Kartoşka ekmeğine gidiyor. Munyal hava elme dama taptırıp durmaya. Bole. Humay. Portfelim tapamam. Tapar. Pulpon bu. Niye mi idman çıkıyorsunuz? Karışın uçtaydı. Fray. Fraycan. Uf. Giyeceğalık. Fray. Nereye geliyorsun? Karışın dedim ben size. Karışırız. Eyyem
Tur, Senay. Ağlama, koy. Tur. Turay. Turaycan. Turaycan. Turay. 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 Ağlama, dur. Elimden ver akılım. Dur sen Alpin, dur sen. Dur Alpin, ver diyen. Oley berle. Memnun oldum. Turaycan, koşuş Turay. Koşuş. Koşuş. Koşuş Turay. Turay akıl. Turay akıl. Akıl Turay. Akıl. Akıl. Men akıl. Akıl. Turay. Turay akıl. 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 Homay. Nire gittiniz bugün? Füydü çoğdu. Homay. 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 Nire gittin? Füydün çoğdu. Homay. Senay. Men tayin. Gittik. Qadrdan подписчиклам häzir şu wagt unaş taýýarlajak bolýar. Tayarlanla nok pişirýä. Oy bolýar. Häzir men unaş pişirjek bolýan.
Unaşymyzyň hamirini ýugurdym, ketdim, inni çorbasyny taýýarlaýan. Çorbasynyň gowurdagyny attym. Wii, basmanlarna. Ah sen gulpoň ursun. Alýan minni. Hawa. Ýugurdym, ketdim, innem çorbasyny taýýarlaýan. Çorbasynyň gowurdagyny attym, innem soğanyny atyp gowurýan. Soňra tamadyny atyp, suwuny goýandan soňra aşyny atýan. Wi, gowurdak näme diýäňizmi? Gowurdak, jigirdek, ak ýag barady. Soňrun beren. Boğutdan aymağın yüpünü. O canım. Goýay. Hani? Goy, goy. Bolly bolly. Jany, taňa jany, garajy. Men Suray alyp geleýin. Suray. Gaýt, gaýt, gaýt. Agaýman depeden Gel, gaýt. gel, gel, gel. Hop. Hop. Ay, ben bir yetdim. Ýygyňdan algatdyň. Gudukçugum. Hani, eneňizi takňany. Hani, gudukçuklarym. Häzir biz öýre meýdanymyzda ýatagymyzda Of ýalgarda. bolýar. Gudularymyza birlik etdik. Ýagny gudular öz enelerini taparýaly. Eneler öýrägiden soň, öýrden gelenden soň guduçuklaryny tananoklar käwar. Gudular enelerini tananoklar, guduçuklary we enelere belli bir renkde masajyklar taňýar, soň gudular eneleri bilen tapışdyrýar. Iýe goýumok internetde. Hani, ýylgyrýar. Suray, gel bilece düşeli, gel. Gel hani. Hayat Gençe. Hayat Gençe. Hayat Gençe. Oh, Salam aleyküm Hayat Gençe. elik salam gel. Hayat Gençe. Neme? Bizim golemni görüp berjekmi? Haniçin? Ay gecem kakam bilen yerden şäherä gitdi. Näme bolýar? Ay yerdenden merdil
Haytırıp çıkarıp durda Sayet Gence. Otunam verdim bolmasa iyiminem. İyine okta Sayet Gence. Şonu görüp bir ayda Sayet Gence. Ödünün orman geçecekte. Munu yıngı bir düdek. Munu eline neyem oldu? Ay gölü deptiler Sayet Gence. Arlıkça sayat gence özü yıktı. Boşur. Of, neyem ettin onun? Ay yumurta yaptım lan Sayet Gence. Oňurypdyň. Ay oňur yanna o Sayet Gence. Oňurursyňmy ödüňi ijeň bolmasa. Göläňe gara dil bolupdyr. Näme bolupdyr? Gara dil bolupdyr. Oňa duz sürtmeli. Niresine sürtmeli Sayet Gence. Sen killäňe akyl sürtmeli. Umay, Boğaca. bar gyýdym şuň gölesini görüp gaýt, gara dil bolupdyr. Boğaca. Sen men bilen kartoşka ekmeğine gidiyorsun. Benim sen gölen görýän bolýarmy? Bol ya. Al onu. Yorun da. Al diýän bol. Kartoşka keyin. Akıt benim. Akıt. Akıt. Dur. Akıt dur. Dur. Lan. Dur akıt benim. Akıt. Gel. Akıt. Geç. Ey. Getir. Hani? Deme. Elim koy. Deme. Hayır. Bande. Gel verik. Mızık kolpsun ha. Çık. Neyim işlep diyorsun? Bargın bol şutaydın. Sen yerin değil hana. Değil. Değil diysen. Değil diysen değil le. Otur dedim ben sana. Benim işim var o yok. Kimde? Kimde? Kimde diye? Yok la. Ben de.
Frycan, Frycan. Gel Frycan. Frycan, gel. Yok Frycan. Elim ver de. Sen kömeğin nereye gel, kartoşkanın önüne kır. Me, Fry, şunu al. Hani, ay, yürü. Yürü, Fry. Yürü. Qadırdan podpisçiklarim. Biz doganym bilen kartoşka ekmäne geldik. Häzir tüňçäň çay gaýnaýança, demin alýança biz kartoşkamyzy ekip bolar. Kartoşkanyň nähili ekilişini göresiňiz gelýärmi? Onda meniň bilen galyň. Kimin çay içip gelýär? Hani? Sağ ol. Menim kartoşka ekip bilýän. Eneşe edip eki bermeli. Ece, Yürü. akşam mantı pişireyeli. Doğruydum. Yöne kâdisiz bolaydın mı? Kedi hem peydali hem süyücü. Amen kâdini halamok. Doğruydum. Kedi tüvedayır. Öğürlüyle. Tere tap bol suray. Maycan, balam, halimda güjäp bolluk. Toprağa başlamaka bir çay içel çağam. Ece, çaya demlek koydum.
Tuöleme. Berekella balam. Berekella. Kıydım. Surat çektin mi? Getir bunu gayrı balam. Salam, hormatly patpisçyklar. Anha bugün biz halymyzy ýurdup bolduk. Köçeledigem ejem bilen. Anha bul eriş, haly erişden ýurdylýar. Hanha ejem. Uf. Ejem gizlenýär. İnternetde görünmeýär, halan ok. Häzir ejem çaýyny içip bolandan soň biz toprak kakars. Koşuş. Turaycan, koşuş. Seneden ok. Yok. Seneden ok. Turaycan, seneden ok. Turay, seneden ok. Koşuş. Sen akıl. Turay akıl. Turay etmedi. Turay akıl. Koşuş Turay. Anha. Ağlama gurcuk, seni eýwerjek. Tikip täzece köýnek giydirjek. Onsoň bilece ýöre çalajak. Ağlama gurcuk, seni eýwerjek. Hey. Baraklym işiň bilen bol. Ýalta gurjajyk. Sen näme ötürsiň? Sygyryňy ýemmerdiňmi? Berde. Eçe, al çaýyny içip batymjak. Onsoň toprak kakaly. Al, Humaycan, senem çay iç. Mehriban patpisçiklam, efiri kesenim üçün meni bağışlan. Dowam edelimmi? Size kızyklymy? Sağ olun. Dowam edýär. Wah, bıçağıma çäre boljak geldi. Sağ olun. Yine sağ olun. Men ilk bilen size dokman senetlerini görkezýin. Bu keser. Bu halyny içdeňde kesmek üçin gerek. Bu sünne. Bu bolsa halynyň artykma çüplerini garmak üçin gerek. A bu bolsa darak. Adarak halyny kakmak üçin gerek. Halymy neçe gowy kakylsa, neçe köp kakylsa şonça da sak bolýar. Çitimleri dıkkıd bolýar. Menem aýdaýyn. Geljigim, gel. Anha seret. Bize 456-57 adam seredýär. Seret, sen şu ýerde. Hani, bol başla. Men näme aýdaýyn? Uy, hal barada näme bilýän bolsaň aýdy berjigim. Bolýar. Utanma, çekinme. Bolýar. Misal üçin, bir gölli 33 gırım 66 öýdüm bolýar. Bir öýdümde sargy kakylýar. Sargy içinden geçen ýüp, iki öýdümden gyrylýar. Her gyrymda halynyň syklyk bolmak üçin ulanylýan ýüplük bar. Ol baslyk. Baslyk gyrymdan soň kakylýar. Her gyrymdan soň Açındı men aýtjak. Hawa gyrymda kesilýän ýüklere gyryndy diýilýär. Olary üýşürip ejem ýastyk tükýär. Sebäbi ejem bize isrif etmeli däligi öwretýär. Hawa, sebäbi ejem isrip haram diýär. Ay, berekellajigim, akylym. Hormatly patpisçiklar, bugünlükçe efiri jemleýär. Sizi ýad etmäliň, hoş sağ bolun.
Ya Daryal işeden dok, aliline daraqdan toprağı kakıp basla, partinin patnot yerine yorgaydım kimdem nahar tayınlar. Salam, gul wahardaydy. Salam, gel gıydım, gel. Gel. Gant paýlaýar. Kavuşsun gıydım. Halymyzy kesip gul Bolar. wahardaydy. Bolup dur gıydım, tuvalem. Ay gıydım, kabul bolsun. Sag bolun gul wahardaydy. Me al Kabul bolsun. halymyzy kesip. Kabul bolsun. Salamjyym. Salam. Sen taýetken jaňydymy? Hawa. Onda size şäherden poçta geldi. Ha, gowşaýyn. Ene şunu taňa kakyn uratdy. Näme poçtaka? Al, nesip etsin. Bolýa, baranlar. Var. Telefon! Yaşa! Kakam bana täze telefon uğradıptır. Salam gıydım. Nesip etsin. Ilkinji jaňy maňaýla. Bor kaka. Ece. Ece, kaka maňa täze telefon alypdyr. Diňendi maňa nomer gerekde. Bor gıydım. Kim sana näme uratdy diýdiň? Kakam. Sen kakan sana telefon uradypdyrda, he? Hawa, seňem kakam, meňem kakam. Onuň men kakama sen kimiň telefonundan jaň etdiň? Eceminkiden. Sen humay. Wah, balajyklarym. Men bir kuş şagazdym. Göklere uçşu. Men bir gyz şagazdym. Dünýäni aşşaq.
Emma anha uşşok halatym götermedi meni goşa ganat. Siziň pek söýgüňiz gurbat güýjümdi. Rahatlyk diýen süýji düşümdi. Min neha biriňiz saýlap bilýädim. Ne de sizi bagtly eýläp bilýädim. Ece, kaka, ganatdyňyz, perdiňiz, ýöne, söýgüňizi aýry berdiňiz. Biziň maşgalamyz bitegi däldi. Şeýdip duýgularym içimde galdy. Min barny dözgelerdim ýekkeçi. Göz ýaşlarymy görmek jezady, Ece, madam ýüregiňi diňledim. Kakamy küýsedim. Aýdyp bilmedim. Kaka, senem bagtly ýalydyň bizsiz. Meni söýýäniňi bilýädim, şensiz. Ýöne, soň düşün takdyryň oýuny. Şeýdip ejemiň burully boýuny. Ýöne esasada böwrüme sünji. Ýalňyz galan ejem bagyryma sanjy. Men güýjüm ýeterden has agyr bu dert. Kaka, şonda biraz bolsaň mert. Men bir kuşa galdım. Göklere uşşak. Men bir gyzja galdım dünýäne aşşak. Emma anha uşşak halatym götermänni meni goşa ganat. Turay, Humayni raýtdy gagy. Ejemjan, käbe, meni bagyşla. Arzularym hasyl bolmak üçin Aşgabat'a gitýän. Balam, geden ýeriňde, ýüren ýoluňda Allah öz penatyna saklasyn.